maşimaları çıkmasılacak. Ne motor oyun akla tip imodan ya deyler motor kan öyle çıktı. Emmetini koyup besiş olmaydı ortada. Tabi iş arada elde miydi? Ayı görünüş gerek diyeceğim motorla batır. Mediveden ne dapçada da geçtim. Dapçadan elektrik bakadan getirip başladım. Motorun oldun. Divitrin iç kuruluşu. Ne mi gerek diyeceğim kaldı olsun. Ne mi dağıtlar çıkıyordur ya motoru o tanıştır keser. Motoru mekiraktan örködeyin. Ne Atpol firma, Atpol motor sitrundur. Ne diskalar nasıl? Ovan orijinal diskasını set kapar. LED hem de atpadır. Bunlar nasıl yani? Yaxşam yağda adıraq batqaçılıq. Köptüm mər yaxşı yağın axtı ne Krokodil firman. Divitli. Sun Krokodil firma King firma etati. Savacı şu firmaların dağıtlar qoy. Bu tidli ölçüyünü tədə gəlib başladı ne? Saniyədə tifir. Akmetrini dar yadı. Bakın bediğini doldurdum. Bakın bediğini hem de adı götüründür. Görüyor musun? Neytralda da onu sağadım ya diye. Power atnıyorum. Hem de adı işlepti. Konu ittiğini zaten ne dedi? İyi taraflarım motorum nerede? Gerek koza varlaşıp bileniz. Adır dağıtlarım görkeden dapçatları. Ben yeni bir motor var onu görkedense. Nefekon bilem. Mümkün mü işlet var sıra istekene. Bir fakama firma. Arada da koydum ne fakama firma. Ol satıldı. Yani kara vardı. Görünmediniz. Oğan mat kara oğan. Olur satıldı. Şu an burada çıkarıp bildiğin alt dolar. Zaten hıylı kovadı. Ne bir gördüm. Bunda da lehten medat badır. Bu taraftan. Bakalara aytmadığını diye. Bunun bakatı 18 manat bolacak yeri. Davaskoy ramna. Ram nomersız görünüşü 17 manat 85 milyonu bitirin görünüşüm ben. Ram nomerli Davaskoy ram. Ne onaki divitil saklayan adam Davaskoy gönüde oturuyordur. İçerine svarka ile böyle içeriden yok. Sabi Davaskoy ram. Ram nomersız görünüşü 17 manat. Ya gök oğanın bakatı 19 manat 18-19 ortalık oldu. 90-95 milyon ortalığa satıldı. 100 milyon satıldı ama doğrusu 20 manat. Avarlaşıp bileniz gerek olsa neyli görünüşü gerek. Gapadı bitil gerek mi? Arfe kon gerek mi? Hayti görünüşünden çıkarıp oluyordur motor. Oğan gerek mi? Oğanın hayti bitil koy dedim adam. Ne dostlar? Ne tip olsa şu garajın için oңoruşturup bunu mağazayına uğur koyacak olun. Bari soykoda atak. Ne baklar hem medatlar badır motorun. Ne karbüratörler. Ne gerek desen ne kaptal krişka bir yüdürlü kadar. İyi banan stopda adılen tayin. Bakala bardat el yeter. Ne bakaptaldı batarya akümülatör var. Batarya görünüşlü, susuz. Ne alkalan kola gerek mi? Motoru koyulan, ne roldan koyulan yeri. Hem de ne tip olsa ertirem gelmelidir da yeni gayti yükler. Hem de badır. Ne bir külşüy turduydu. Ne oldu? Bunu ya lehitler şu an gök motorda görünen lehitler. El yeter bakarlar. Şu da aşağıda. Zapçat mağadim motor şöyle ölen dengeştirip canlaş gelayınız.
Ne gerek oldu? Berden. Ya oğlan diskaları kratka zaten medat bana. Qalına da atlarım geli. Nesip boda şunun içini açılmadı karaokkana şu duba daqlet. Oylayan duba ne çelekli duba diyetim. Kişi çelekli de onu yali. Bir karaokkoda bäsi bolýdy. Gerek diýseňiz zapçatam. Öňüne minip ber motoruňyz köni. Bagyn çalşaksyňyz hemme zat elektr bakadan çykyndyr. Noldon. Näme gerek diýdim, meni al tarpeda gerekmi? Saniye diýme, elektron zat diýildi. Näme gerek diýdim, meni alny rolunaki fekolary da oýtdylar. Ogany goýlaýtym, meni al bagaşlaryny fekonu da oýtdylar. Odan ýyl bagaşa fekonu kombadyr. Ben o fekonu başga çyrak bolýar. Gonu oturýar da fekonu özüne. Ýa-klet görkezden ýetdinden näşi. Başga oruşlarym edip şu ýükde gelýärdi. Agarlaş bileňiz bahalar 50 litre. Motorlarda da oňuş bolýandyr. Aýdylan baka. Görüm, da garaşyk bakasy bolýardy. Ine şu banalary çeldi taýin gon oturdamaly. Emme zatlar bardyr. Agarlaşyň bedilen alyn edip bolsa kanala video gelip durar. Emme zat köp King firmadyr zatlar. Şu iýde zatlar King firma köp zatlar. Görýänmiňiz? Eda King savaja ýörgüli firma da ne öňtekär şu açylmak ýagdaýda King firma. Eýränäşe King firma da köp zatlar ýörgüli. Ana kamerlarym King, Jixi King. Ne bila gyzyly bak qara. Ne gög renkemma. Sedenyeler var ne. Muwazzuklar gerek meni bir set kapar içi. Ay, ne oldu? Ýene ýa-da galan zatlarym nähip bolsa gelýär oldu. Ne bir tiýdi ölçen tros, tros diýer. Divitel iç guruluşuna şu turda gelýär. Kalta porşun gerek mi näme gerek bolsa ýa-da wal hal öňüň türlüp berli motorlaryna gerek bolsa tapças elektr bakatyn. Ene şunu ýala zatlarym goýdular, rolda agdaş ýeti şu pawrownikni. Gerek bolsa awaraş bilen komplekt purjinýerli da şunu ştaýda 10-15 manatda satylýardy. Bakaty boýmagan ýerde. Men elektrini 5 manat soň satylýarmaganda. Bila goşaýanky, kiçäýänki bilen tormy pedalynkyda. Nämne ýaletler we 230 manat soň içinde gutuda 2 var. Ne 2? Ýa-da motorda durandyr. 2 vardyr. 230 manat soň goýmaýatyldy. Ýoly. Arkan giýjetini sürmän. Köp saat garada elekterde men aýyp durmaýyn bakalarda. Nazalyan täseli King firma. Ne King ýaglara seli 1 litr. Meni King Pro Water komplekt. Näme diýen badyr. Emme dat King firmasyna şuna seli King. Gerek bolsa agaraş bileňiz zapças motor ýagdy taýyn ýagdaýda motor oňşy gerekdi motor. Bolmasa noldan zapças badyr menne. Ýa owan fekon diýen beýlek fekon diýen. Noldan me zat çykýar. Bakalarym 50 litre başga ýerler bilen deňeşdirip adet görüň. Bakana da meň ulawarlaş bileňiz. Nähip bodam içinem romandaşdyryp, oňaşdyryp, koýkaly düzüşdirjek. Gapsyny beýle kiçi gapy goýjak. Aşp ýapmanyň öýüni. Ozan 50 litre bakalaryny tapças diýen motor diýen tavliýe menne. Biz bilen galyň nähip bolsa videolar gelip durar kanala. Maşymadyr. Olarlar ýastu sawolsun. Habarlaşýarlar. Emoda. Video goýan ak ile bele dip. Bäden Şesternalı 38 iýdiňki gaçym. Asylmat bir garap goşy, ýel sant bolýdy. Oňa da atlaryna kulçatyrlar. Tormuz pedal diýdik, keltra. Ana taýt rol we öň bagaş owanyky. Galan zatlarym tyrdan edip edenen.
Geliyor oldu. Ne taze bakışkalar. Ne taydı da gerektiğinin ne bir ömür. I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.